Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 16-njy marty hepdäniň çarşembe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň telekanallary Respublikan partiýasyndan Donald Trump'yň we Demokratik partiýasyndan Hillary Clinton'yň öz partiýalarynyň Florida ştatynda geçirilen saýlaw geňeşlerinde öňe saýlanandygyny görkezdiler. 15-nji mart super seçimine ikincide 5 gün orta gün matar ştatlaryň böwürsini öz tarapyna geçirdi. Türkmenistanyň prezidentiniň Pakistana diýen 2 günlük resmi saparynda transowgan gaz geçiricisini maslahat etmegine garaşylýar. Şonki gepleşikleň dowamyna ýa-da premier ministrler ýani Muhammad Şerif bilen Türkmen hodojnygy Vladimir Artikov Portiýatyň Sungat Akademiýasynyň hormatly agzaty diýen adamy nasip boldy. Воспринял я её с радостью, потому что это большая честь. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçer programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan odal täzelikler bilen tanyş boluň. Birleşen Ştatlaryň telekanallary Respublikan partiýasyndan Donald Trump'yň we Demokratik partiýasyndan Hillary Clinton'yň Birleşen Ştatlaryň prezidentlik saýlaw prosesinde iň agyr günleriň birinde öz partiýalarynyň Florida ştatynda geçirilen saýlaw geňeşlerinde öňe saýlanandygyny görkezdiler. Birleşen Ştatlaryň öňkü döwlet sekretary Hillary Clinton'yň 15-nji martda özüniň esasy beýatdaşy senator Bernie Sanders'tan Demokratik Carolina'da, Illinois'da we Ohio'da üstün çykyp gün orta we orta gün batar ştatlaryň 5-sinden 4-sinde üstün çykanlygy görkezildi. Milliarder Donald Trump özüniň beýatdaşy Marco Rubio'dan üstün çykdy. Şeýle-de Trump Demokratik Carolina'da we Illinois'da ýeňiş gazandy. Ortiýatyň Goranmak ministrligi Ortiýa uçarlarynyň ýene bir toparynyň Ortiýadäki hemişelik ýerine aşmak üçin Siriýadaky Hmeymim howa bazasyny terk edenligini habar berdi. Toparyň düzüminde Ilyushin 76 transport uçarlary we Sukhoi 25 töweş uçarlary giýerler diýip 16-njy martda habar berildi. 15-nji martda Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putin Ortiýatyň uçarlarynyň esasy böleginiň Siriýany terk etmegine tapşyryk berdi. Ortiýat Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň rejimini goldamak we halkara terrorçylyga garşy güreşmek maksatly ýurtda howa hüjümlerine başlamagyndan 5 ay geçen soň Siriýadan öz uçarlaryny çykarýar. Pakistanyň Peshawar şäherinde awtobusyň içinde bolan bomba partlamasynda azynan 15 adam wepat boldy we 20-den gowrak adam yaralandy diýip resmiýetler 16-njy martda habar berdiler. Partlama köp adamly Saddar Sowda etrafynda hökümet işgärlerini iş alyp barýan awtobusda boldy. Partlamanyň bolan ýerinde jurnalistler bilen söhbetdeş bolan polisiýanyň baş resmisi Abbas Majid Marvat partlamanyň awtobusyň hökümet işgärlerini Mardan şäherinden Peshawara alyp baran wagtynda bolanlygyny habar berdi. Partlayıcı Hirişte avtobusta oturgucun aşağında koyuluptur. Ol Sunehir Metçidinin duşunda partladı. Ema yaralanan sürücü avtobusu Günbatar polisiya stansiyasına çenli sürmegi başardı deyip polisiya resmisi aytdı. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Pakistana diýen 2 günlük saparynyň dowamında Türkmenistandan Owganistana, Pakistana we Hindistana gaz geçiricisiniň çekilmegi bilen bagly meselelerini maslahat etmegine garaşylýar. Top proyektiniň regionyň energiýa bolan talabyny ödemek maksadyny öz öňünde goýýanlygy aýdylýar. Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif 16-njy martda Islamabadda Berdimuhammedowy kabul etdi. Türkmen prezidentiniň bu saparyna esasında Ortiýatyň türkmen gazyny satyn almakdan ýüz öwren wagtynda uly ähmiýet berilýär. Milliardlarça dollarlyk proyekt geçen ýylyň dekabr aýynda Mari şäherinde 4 ýurdun liderleriniň gatnaşmagynda dawaraly ýagdaýda durmuşa geçirilip başlandy. Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif 2013-nji ýylda hökümet başyna geçeli bäri top proyektiniň Pakistany energiýa bilen üpçün etmegine ynam bildirýär. Tehran Birleşen Milletler Guramasynyň Iranda adam hukuklarynyň ýagdaýyny ýazgarýan hatawatyny tanqid etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Iran boýunça ýörüýte hatawatçysy Ahmet Şahid ýurtda aýratynam ýaş tutsaglaryň cezalandyrylmagy bilen bagly wakalaryň ören köp bolmagyndan aladalanma bildirdi.
Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşine 14-nji martda beren hatabatynda Ahmet Şahid halkara kanunlarynda göz öňünde tutulan gadagançylyklary garamazdan Eýranyň 2014-2015-nji ýyllarda kämillik ýaşyna ýetmedik adından 16 tutsagy atyp öldürenligini aýtdy. Eýranyň da Şerri işler ministri Hossein Jaber Ansari 16-njy martda eden çykyşynda Şahidiň hatabatyny hakykata gabat gelmeýän we siýasy matlaply diýip atlandyrdy. Şahid Eýranda milli howpsuzlyk we neşe bilen bagly aýplamalar ýetazynda tutsak edilenleriň köplenç adalatly suud prosesinden mahrum bolýandyklaryny bellädi. Türkiýanyň häkimetleri terrorçylygyň propagandasy üçin 3 sany akademiyage tutsak etdi. Alimler Türkiýanyň Kürtleriň köplük bolup ýaşaýan günorta gün dogrunda geçirilýän howpsuzlyk çärelerini bet edilmegine çagyryş edýän deklarasiýasy bilen köpçüligiň içinde çykyş etdiler. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Epliyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň telekanallary Respublikan partiýasyndan Donald Trump'yň we Demokratik partiýasyndan Hillary Clinton'yň öz partiýalarynyň Florida ştatynda geçirilen saýlaw geňeşlerinde öňe saýlananlygyny görkezdiler. Bu beýleşlige Birleşen Ştatlaryň prezidentlik saýlaw prosesinde iň agyr günleriniň biri hökmünde seredilýär. Has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Amerikanyň telewizioniýa olgamlary Birleşen Ştatlaryň prezidentlik saýlawynyň möhüm günleriniň birine Respublikan Donald Trump bilen Demokrat Hillary Clinton'yň Floridada öz partiýalarynyň desapky saýlawlaryny kazanandyklaryny görkezdiler. Amerikanyň öňkü döwlet sekretary Hillary Clinton şeýle hem Demirgazy Carolinada, Illinois'da we Ohio'da bäteşi senator Bernie Sanders'den üstün çykyp 15-nji mart super seçime ikincide 5 gün orta we orta gün matar ştatlaryň 4-süni öz tarapyna geçirdi. Kazanılan bu 4 tutuş Clinton'i yine ağzından 326 delegat bilen üptün edýär. Bular öňümizdäki Thomas demokratlaryň kandidat bellemek boýunça geçirjek ýygnagyna Hanım Clinton'a ses bererler. Sanders'ın kazananı bolsa 220. Clinton Demirgazy Carolinada alyp baran kampaniýasyna sanlar meniň bähbidime barha ilerlemek bilen diýip özüniň demokratlaryň kandidatlygyny kazanmaga ýakynlaşandygyny belledi. Öz maksadyna ýetip bilse, onu ol Birleşen Ştatlaryň taryhyna kandidat bellemekde bir partiýada köplük tarapdan oňlanan ilkinji aýal bolýar. Clinton ilerläp mümkin bolsa umumy saýlawda özüniň Trump bilen güýçlenişmäge meýilligini duýdurup, ony ýurt üçin bir hawply ýoly taýýarlaýanlykda, aýallar we alyklar hakda äsgermezlikli gürleýänlikde aýyplady. Clinton biziň baş serkerdämiz ýurdumuzy gorap bilmeli, ony kyn ýagdaýa salmaly däl diýdi. Milliarder Trump hem öz gedegine Marco Rubio'nun doğduk ştatı Florida'da onu aňsatlyk bilen ýeňip Respublikan partiýasynyň ýylda geçjek kandidatlyk ýygyny üçin bu ştatyň 99 delegatyny öz tarapyna geçirdi. Trump Demirgazy Carolinada we Illinois'da hem deslapky saýlawlary kazanyp özüni goldajak delegatlaryň sanyny artdyrdy. Ol 3 ştatda ýeňiş kazanmak bilen adından ýene 159 delegatyň sesini özü üçin howpsuzlandyryp, olaryň sanyny 619-a ýetirdi. Onuň bästeşi senator Ted Cruz'un delegatlarynyň sany bolsa 394. Prezidentlik saýlawyna Respublikanlar tarapyndan kandidat bellenmek üçin Trump'a 1237 delegat gerek. Trump'a karşı Respublikan liderlerinin ileri tutyan dalaşgari Rubio'nun öz ştatyna ýeňilmegi, onun ýarışdan çekilmegine sebäp boldy. Rubio adamlaryň hökümetden närazylygynyň we gaharynyň Trump'ın täsiriniň artmagyna getiren güýjüni tsunami diýip atlandyryp, biz şeýle boljagyny öňünden görmeldik dedi. Trump'ın beýleki bähdeşi Ohio ştatynyň gubernatory John Kasich öz ştatyna ýeňiş kazanmak bilen Trump'ın badyny azkem gawşatdy. Trump'ın garşydaşlarynyň onuň aktamy tarap ilerleýän hereketini bir ýol bilen toktadyp, bolar diýen umydyny häzir diýir saklap duran Kasich'in Ohio'da
66 delegati kazananlygy. Missouri barada beýleki habar ulgamlary entek bir zat aýtmasa da MSNBC bu ýerde hem ýeňiş kazananlar diýip Trump bilen Clinton'y görkezýär. Saylaw geçirilen 5 ştatda ses berişlik inni tamamlandy. Birleşen Ştatlardaky saýlaw prosesiniň geçişi barada maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio sesi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganystanyň Badaxşan vilayatynyň resmileri regionda daşary urtly söwüşçüleriň hereket etmeginden barha köp aladylanyma bildirýärler. Söwüşçüleriň uly böleginiň Owganystanyň Täjikistan bilen serhediniň goýunda ýerleşýänligi aýdylýar. Regionyň şuňky ýagdaýy barada Owganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulimradynyň maglumatyny dinläli. Badaxşan vilayatynyň resmileri vilayatda daşary ýurtly jeňçileriň hereket edýändigini aýdýar. Badaxşan vilayatynda Merkezi Aziýaly militanlaryň sanynyň gün saýyn artýandygyny ma'lum edýär. Daşary ýurtly jeňçiler Badaxşany goňşy Pakistan arkaly gelýär. Çet ýurtly jeňçiler Täjikistanyň serhediniň goýunda ýerleşýär. Olaryň gödüňinde tutýan esasy menzili Täjikistan bolup durýar diýip Awgan serhetçi güýçleriniň Badaxşanda ýerleşen bölüminiň komandiri general Amanullah aýtdy. Daşary ýurtly jeňçileriň arasynda Merkezi Aziýanyň dürli ýurdundan ýeragly bar. Olar Merkezi Aziýa ýurtlaryna geçmek isleýär. Merkezi Aziýaly jeňçiler terroristik hüjümleri öz ýurdunda amala aşyrmagy planlaşdyrýar. Şo sebäpden daşary ýurtly militanlar Awganystanyň Merkezi Aziýa respublikalary bilen serhetleşen regionlarynda toplanýar diýip komandir belledi. اونا میخوان خود به مرزایشان برسانن که بتونن فعالیتاشون داخل کشور خودشون انجام بدن. تاجیکستانی از افغانستان میخوان. بله. Badaxşan vilayatynyň iki etraby jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Vilayatyň böleki 8 etrabynyň owalarynda da jeňçiler hereket edýär. Badaxşan vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy deputat Ahmet Beşir Semim vilayatda daşary ýurtly jeňçileriň köpelýändigini aýtdy. Daşary ýurtly militanlaryň Badaxşan arkaly Merkezi Aziýa ýurtlaryna girmek isleýändigini deputat öňe sürdi. Merkezi Aziýaly jeňçiler Badaxşan vilayatynyň Täjikistan bilen serhetleşýän etraplarynda ýerleşýär. Awgan güýçleri daşary ýurtly jeňçileriň öňüne alyp bilmeýär. Çet ýurtly jeňçiler Badaxşanda has güýçlendi. Merkezi Aziýaly militanlar Badaxşanda uruş hareketlerine de ýol başçylyk edýär diýip Semim aýtdy. خارجی در بدخشان خودش میرسانه که تلاش صورت میگیره که اینا بتونن از این مسیر خودشون و آسیا میانه برسن. Demirgazyk gündogor Awganystanda barýan ýagdaýdan Täjikistan hawatirlenme bildirýär. Täjikistan Faýzabad we Gunduz şäherindäki öz konsulhanalaryny ýapdy. Täjik güýçleri Täjik-Awgan serhedini de öz gödegçiligini güýçlendiripdir. Badaxşan vilayatynda jeňçilere garşy harby operasiýanyň geçiriljekdigini vilayatyň häkimi Muhammed Faysal Begzat aýdýar. Onuň üçin Awganystanyň goranmak ministrliginiň taýýarlyk görýändigini häkim habar berýär. وزارت دفاع ما وعده دادن. ما امیدوار هستیم که باید پیش از ماه عمل یک قسمت از عملیات آغاز شود. Badaxşan vilayatynyň 28 etrabı var. Vilayatyň 10 etrabynda dartgyllyk höküm sürýär. 3 etrabyň jeňçilerden arasalanandygyny Badaxşan vilayatynyň polisiýasynyň başlygy general Gulam Saky Gapuri aýtdy. Böleki etraplardan hem jeňçileriň gowylyp çykaryljakdygyny general notady. تگاوب تشکانم درایم پاک کردیم، اندامم پاک میکنم، ورگوتم پاک میکنم، خستکم پاک میکنم که امسال طالب ده بدخشان بانم. Awganystanyň Täjikistan bilen serhetleşýän Takhar we Gunduz vilayatynda da howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Bu iki vilayatda Awgan güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa geçirdi. Ýöne geçirilen harby operasiýalaryň netije bermändigini vilayat geňeşiniň deputatlary aýdýar. Gunduz we Takhar vilayatynda hem Merkezi Aziýaly jeňçileriň ýerleşendigini ýerli resmiler tasdikleýär. Şamirdan Gulimrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirip size bildirişimizi eşitdirýäris. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz.
Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalayaryn. 7 926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gizikdirmä. Gepleyer Azatlyk radiosu sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Pakistana 2 günlük resmi saparyny edýär. Islamabadda geçirilen gepleşiklerde saparyň regionyň energiýa bolan talabyny ödemek maksadynyň ödüňünde goýan top proýektiniň maslahat edilmegine hem garaşylýar. Türkmenistanyň we Pakistanyň arasyndaky ýokary derejeli gepleşikler we türkmen gazyny Owganystanyň üstünden Pakistana hem Hindistana aktarmak boýunça gaz geçirjeginiň gurulşy temasyny kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti 2 günlük resmi sapary bilen Pakistana bardy. Islamabadyň çakylygy esasynda geçirilen bu saparyň dowamynda esasy ünsüň türkmen gazyny Owganystanyň üstü bilen Pakistana we Hindistana aktarmagy mümkinçilik berjek gaz geçirjeginiň proýektine gönükdirilmegine garaşylýar. 16 martda Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif Gurbanoly Berdimuhammedowy Islamabadda garşylady. Delegasiýalaryň derejesindäki gepleşiklerden soň geçirilen metbuat ýygnygynyň dowamynda Nawaz Sharif ýylda 33 milliard kubmetr türkmen gazyny aktarmagy mümkinçilik berjek Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan ýagny top gaz geçirjesiniň taslamasyny regionyň mega energiýa hyzmatdaşlyk proýekti diýip adlandyrdy. Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan, India gas pipeline project is a mega energy cooperation project in the region. Gepin gerdisini öre ýatlatsak uzynlygy 1814 kilometr bolmaly bu proýektde geçen dekabrda Mary şäherinde badalga berilipdi. Umumy bahasy 10 milliard dollara durjakdygy saklanylan bu gaz geçirjeginiň çykdyjylarynyň 85% töweregini Türkmenistan öz üstüne aldy. Proýektde atnaşan ýurtlaryň galanlarynyň her biri bolsa guruluşyň umumy bahasynyň 5%-ine deň çykdyjynyň puluny ödärler. 10 ýyldan köpräk wagt bäri gurrun edilip gelinýän top proýektiniň 2018-nji ýyla çelini gurulup gutarylmagyna garaşylýar. Russiýanyň türkmen gazyny satyn almagyny dolu betedinden soň türkmen prezidentleriň Pakistana edýän häzirki saparynyň ähmiýetiniň uludygy aýdylýar. Sol bir wagtda da geçirjeginiň Owganystandan we Pakistandan geçmeli tewitlerindäki howpsuzlyk ýagdaýlarynyň proýektiň durmuşy geçip biljekdigine şüpkeli garaýşlary hem döredýär. Metbuat ýygnygynyň dowamynda Berdimuhammedow beýlik meseleleri bilen bir hatarda regiondaky howpsuzlygyň hem maslahat edilendigini ma'lum etdi. Şonki gepleşiklerin dowamynda esasy premier ministrlerin ýagny Muhammad Sharif bilen bir iki tarapyna bir gyzyklanma bildirilýän, ýagny şu wagtda halkara we sewitem mesele barada sorular aralyp maslahatlaşdyk. Hem bu arada aýtmak bilen aýratyn hem öňe noktaýan esas sorularymyň biri ol parahatçylygy, howpsuzlygy berkitmek, durnukly ötüşi öpçün etme uğrunaky ýödary hyzmatdaşlyga degişine meseleleri ýödary alyp maslahatlaşdyk. Pakistanyň premier ministri hem terrorizmiň we ekstremizmiň öňüne almak üçin özara hyzmatdaşlygyň zerurdygyny belläp etdi. Saparyň ilkinji gününde Türkmenistan bilen Pakistanyň arasynda hyzmatdaşlygyň dürli uğurlary boýunça 8 sany dokumenta gol goýuldy. Pakistana tapar edýän türkmen delegasiýasynyň düzüminde ýurduň daşary işleri ministri Reşit Meredow, ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Ýagşygeldi Kakayew we mali ministri Muhammed Guly Muhammedow dagalar hem bar.
Kardeşim Merdan Sariyeviň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň hökümetiniň geçirýän maslahatlarynda ýurtda düýpli reformalaryň amala aşyrylýanlygy ýygyderli eglan edilýär. Eýtem prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň reformalar siýasatyna we onuň netijeliligine daşary ýurtly synçylar nähili baha berýärler. Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Beşkekdäki barlyklar we tälimler akademiýasynyň utgaşdyrjysy siýasat öwrenji Svetlana Jardanowa prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň reformalaryna syny çap edipdir. Bu synyň mazmunyny kardeşim Ýoşan Nurwandan dinläli. 2015-nji ýylda Türkmenistana diňe 913 adam syýahatçy wizasyny alyp bildi. Ýogsa ýapyklyk üçin bu ýurda bolan gazaklanma peselmän barha ýokarlanýar diýip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Beşkekdäki barlyklar we tälimler akademiýasynyň utgaşdyrjysy syýasat öwrenji Svetlana Jardanowyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň reformalaryny synyny aýdylýar. Onun pikirine göre halkara jemgyýetçiliginiň täze prezidentden eden ultamalar şol sanyny demokratizasiýa, ýurtda adam hukuklarynyň, ykdysadyýatyň, hyzmatdaşlygyň we aýdynlygyň ýagdaýynyň gowlaşmagy barada eden tamalar çykmady. Ýöne Jardanowa Gurbanguly Berdimuhammedowyň dolanýarynyň başynda çykarylan kararlaryň we edilen hereketleriň bir toparynyň hakykatdan geçmişde göýberilen ýalňyşlary we eksperimentleri aradan aýyrmagy gönükdirlendigini belliýär. Analizin terişdeler we häkimiýet diýen bölüminde prezidentin ähli terişdäni öz eline jemlänini gaýdylýar. Türkmenbaşdan tapawutlykda Gurbanguly Berdimuhammedow ýetimdäl we imkan agdal teke tiresinden gelip çykan nepsini Safar Murat Niýazowyň kadrlar çalışmak sistemasyna dayananlygy. Emma Berdimuhammedowyň klan sistemasyny guranyny wellenilýär. Şeýle de synyna Berdimuhammedowyň öz pozisiýasyny berkitmek üçin badabat maşgala agdalaryny we öz klanynyň wekillerini esasy wezifelere çekendigi, esas aktivler öz eline jemlänini gaýdylýar. Awtor Türkmenistanyň mejlisiniň 2008-nji ýylyň 20-nji awgustunda Uglavadora terişler hakyna kabul eden kanunynyň hakykatda tutuş budaw Berdimuhammedowyň kontrol astyna berenligini delil getirýär. Mundan başga 2008-nji ýylda täze konstitusiýa gol çekilmegi bilen Berdimuhammedowyň 2500 agdaly halk maslahatynyň ygtyýarlygyny prezidentiň we parlamentiň arasynda paýlanlygy bellenilýär. Synyna Berdimuhammedowyň daşky görnüş üçin köp partiýalyk sistemasyny döretmäge çalışanlygy. Emma synçylaryň köpüsiniň pikirine görä hemme zadyň prezidentiň garnaşlarynyň täsir sferasyna bölünenini gaýdylýar. Muňa delil edip awtor prezidentiň giýegisiniň ýegenleriniň oglunyň hatda agtygy Kerim Ulynyň jemgyýetdäki orunlaryna üns çekýär. Siýasat öwrenji Svetlana Jardanowyň synyny ykdysadyýat we bilim bir taraplyk daşary siýasat we howpsuzlyk, şahsiýet kultury awtoritar rejimiň berkidilmegi barada hem misallar esasyny görüň edilýär. Onun gelýän netijelerine görä Berdimuhammedow ýurtda kökron awtoritar rejim ýetgetjek bolman diňe Türkmenbaşynyň şahsiýet kulturyny özüniň bilen çalşyrmak bilen çäklenipdir. Synyň jemlemesinde ýurtda edilýän zatlaryň köpüsiniň daşardaky synçylary we ýurt ýylatyny prezidentiň adawraýyn, döwletiň baýlygyny we ösüşini güjüňlemäge gönükdirlenini gaýdylýar. Gynansak da atelleriň ägir dulsanyny, hazaryň oýundaky syýasatçylyk zolugynyň düýpli ösdürilmegine garamazdan Türkmenistan syýasatçylar üçin ýapyk ýurt bolup galýar diýip awtor netije çykarýar. Ýöne awtor Türkmenistanyň bir taraplyk durumy, Sewitde paragatçylygyň tarapdary hökmünde belli bir diplomatik üstünlikleri gazananlygyny hem bellep geçýär. Emma muňa garamazdan Türkmenistan Birleşen Milletler Romasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy we beýle halkara guramalar tarapyndan demokratizasiýa, azatlyklar we adam hukuklary ýagdaýlarynyň yaramazlaşmagy bilen bagly tankydy, beýle bir ýynjylykdan gaçýar diýmek kyn diýip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Beşkekdäki barlyklar we tälimler akademiýasynyň utgaşdyrjysy syýasat öwrenji Svetlana Jardanowyň prezident Berdimuhammedowyň reformalaryna synyny aýdylýar. Kardeşim Ýoşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz, hormatly radio dinleýijiler. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň wada beren reformalaryny durmuşa geçirişine siz nähili baha berýärsiňiz? Radiomyzyň web sahypasyna gelen käbir tesvirleri okap göreliň. Silap atly okyjymyz berilen wadalaryň hemmesi ýalan diýip pikir edýänligini ma'lum edýär. Diýmesem ölem ady bilen tesvir ýazan okyjymyz bolsa, heniz prezidentimiz reforma geçiren ok,
Bahany prezidentimiz jany ýakymly iş bitirenden soň bereriz diýip ýazypdyr. Baýlatly okyjymyz bolsa reforma diýilýän zadyň özü bir ketgitsizlik, islendik jemgyýeti näçe özgertseňem özgerdi bermeli, munyň soňy ýok diýip ýazýar we soňky 9 ýylda göze görünýän üstünlükler bar diýip demirýol ulagynda ähli adam gatnadýan wagonlar täzerendi. Aviapetek satmak doly elektron görnüşe geçirildi. Nowatlar şu meseledäki para peşkeş düpli azaldy diýip hususan da internet, el telefon, dolar çalışygynda üstünlüklerin bolanlygyny sanap geçer. Elbette bu okyjylarymyzyň garaýyşlary bolup Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Hormatly radio dinleýijiler, sizem öz pikirlerinizi paýlaşmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna şeýle-de Facebook'ta Azatlyk radiosy we Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Türkmen hudojnigi Vladimir Artikov Orsiýetiň Sungat Akademiýasynyň hormatly agzasy diýen adamy nasip boldy. 15 martda Moskwada geçirilen ýürüýte dabarada Türkmenistanda we postsovet ýurtlarynda tanymal 82 ýaşynyň içindäki türkmen hudojnigi Vladimir Artikowa goşurylan syýlyg we onuň döredijiligi barada Kardeşim Ýowşan Annurwanyň maglumatyny dinläýälim. Moskwada ýaşaýan türkmenistanlyk hudojnik Vladimir Artikov Russiýa Federasiýasynyň Çeperçilik Akademiýasynyň hormatly agzasy diýen ad berildi. Vladimir Artikov Azatlyk radiosyna özüne edilen bu hormat şatlyk bilen garşalanynyň sebäbi munyň dörejilikde gazanan uly kiçi ýeňişleriniň ikrar edilmegi bolanlygyny, uly syýlagdygyny. Şeýle-de bu syýlagy akademiýanyň prezidenti Zurab Konstantinovich Seretelynyň öz eli bilen gowşuranlygyny gurrun berdi. Воспринял я её с радостью, потому что это большая честь быть в Академии, Российской Академии Художеств. Mundan bir näçe ýyllar Vladimir Orsiýetiň Çeperçilik Akademiýasynyň iň ýokary syýlagy Şuwalow medali bilen hem syýlaglanypdy. Ýaşul hudojnik özüne Çeperçilik Akademiýasynyň ilkinji syýlagynyň baryp 60 ýyl çemesi mundan olur. Esser Çeperçilik Akademiýasynyň şol wagtky başlygy tanymal heýkeltaraş Tomsk tarapyndan gowşurylanlygyny ýatlady. Ýaşul hudojnik Çeperçilik Akademiýasynyň ýolbaşçysynyň Olarky Sowet Respublikalarynyň şol sany Türkmenistanyň Orsiýetde ýaşaýan suratkeşleriniň işine ulun serýänligini aýdýar. Большое внимание уделяет художникам, которые активно участвуют, живя в России. Türkmenistanlyk hudojnik Moskwada öňkü Sowet Respublikalaryndan gelip öz dörejilik işlerini dowam etdirýän adamlaryň işine şeýle syýlag hormat edilmegine özüniň çyn ýürekden begenýänligini we munyň üçin Çeperçilik Akademiýasynyň ýolbaşçylaryndan ören minnetdardygyny hem sözüne goşdy. Vladimir Annowlyewicz Türkmenistanyň soňky ýyllarda öz dörejiligini, ýurduň medeniýetine goşandyna berilýän baha edilýän syýlag hormat barada soralanyny elindäki täze gazetde çap edilen makala salgylanyp onu Sowgatlaryň tarihatly makalanyň çap edilenligini aýtdy. Vladimir bu makala bilen baglykda öz bir kartinasynyň Aşgabatda Türkmen prezidentine Sowgat tökmünde alınıp gidilenligini gurrun berdi. Onun sözlerine göre Orsiýetiň Federasiýa Geňeşiniň ýolbaşçysy Valentina Matvienko Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 20 ýyllyk bayramyna gatnaşmak üçin Aşgabatda gitmediňden Türkmen prezidentine sowgat bermek üçin Orsiýetde ýaşaýan türkmen hudojnygynyň bir işini saýlap alypdyr. Emma Aşgabatda öz kartinasynyň nähil garşalananlygy, Orsiýetde ýaşaýan türkmen hudojnygynyň işiniň sowgat tökmünde watany dolanmagyna nähil reaksiýa bildirilenligi barada hiç bir zat eşitmänligini hem boýun 1934-nji ýylda dogran Vladimir Artikov Türkmenistan esseriniň sungatda at gazanan işgär Halkara Dörejilik Akademiýasynyň hakyky agzasy. Onuň işleriniň sergileri soňky ýyllarda Kremlde, Moskwadaky sergi merkezinde, Kolomna şäherinde, Podolsk sergi zalyna uruldy. Artikowyň kartinalar Döwlet Tretyakov galeriýasynda Orsiýetiň, Ukrainanyň, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň we Türkmenistanyň döwlet muzeýlerinde saklanýar. Ol suw hakyna aýdym jaduýlar biziň ýanymyzda ýaly dokumental filmlerde öretdi. Aşgabatyň we Harkowyň drama we saz teatrlaryna goýulan oýunlaryň bir toparynyň çeperçilik gezegini ýerine ýetirdi. Kardeşim Ýowşan Annurwanyň türkmen hudojnigi Vladimir Artikowyň döredijiligi barada maglumatyny dinlediňiz.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatly hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.